geçen heftelerde beýik pek Allah'ın köklemegi bile Peygamberimizin mübarek 56-njy ýaşynda jengi Uhud dağın düýbünde Uhud uruşunyň ady bilen ulukan Mekkan kafirleri bile bir taraf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları bilen bir taraf Resulullah sahabaları bilen 1000 nefer 1000 nefer kafirler da 3000 nefer. Aham Mekke-i Mukerremen kafirleri gelip Uhud dağın döwregine gonypdylar. Peygamberimiz da Medine-i Münewwerede cumga günü ikindi namazy irrek okuýakana yola düşdi. Aham yolla gün yaşmaqa men sahabaların jeng meydany gelirleri ýeke-ýeke görjek diýdi. Geçen heftelerde geçenin gysgaty. Aham kiçenrek oglanlardan 15 nefer ýygyna gowyp, aham bir kidäne daýak oglallary bulary jeng meydanyna şin alyp gitdi. Ondan soň وفرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من أرض الأصحاب وغابت الشمس. Sahabalar ve jeng meydanyna gitjekleri hemmetini görenden soňra gün ýaşdy. Hazreti Bilal'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emredipdir, azan aýt. Hazreti Bilal'la azan çekip şu taýda akşam namaz okuyupdyrlar. Häzir Uhud dağı ýeten akly Medine-i Münewwereden çykdylar. Ohum sahabalaryň arasynda şu taýda bolupdyrlar, öwüsüşmäni ýatsy azanyna çekilip, ýatsy namaz wagtynda ýatsy azanyny çekdirip, ýatsyny şu taýda sahabalar bilen sep tutup jemaat edip Peygamberimiz ýatsyny okuýar. Oham şu taýda bir görüň bolýa. Ey jawan dost, ey musulman, ey mu'min, ey ata terbiyet berýän, ey ýaşuly, ey eşdiýän kulagy bar musulman, bolan ýagdaýy boldy. Gaýraty boldy, ihlasy boldy, mertleri boldy. İman boldy, himmet boldy. Dersal bilen himmetinden adam şulan ýagdaýlaryny eşitip öz imanymyzy artdyryp, özümiziň gaýratymyzyň ejizligini ogurynçasdan derlep utanaýlyň bir eme. Ýasty okulandan soňra Peygamberimiz aýdypdyr, ştada galaýlyň diýipdir. Ýani şu taýda ýatmaly indi. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýasty okulandan soňra garaňkyda sahabalarına bakıp gıygırıptır. Men yahfazuna el-leyle. Şu gece haydi biriňiziň amada taýýarlygyňyz ba, ýatmany sahabalaryň daşyndan aýlanyp geçirmeli diýipdir. Men yahfazuna el-leyle. Şu akşam kim bizi saklap ýatjak diýipdir. Faqama raculun ve qal ana ya Resulallah. Aham bir jawan sahabalaryň bir derrew turakyna ya Resulallah men saklaýyn diýipdir. Yani erti jeng meydanyna şin barmary. İstirahat gerek. On bir jawan sahaba turup men ýatmany aýlanaýyn diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. "Wa man anta?" Kim bolýan sen diýipdir. Ol aýdypdyr, "Ana Zakwan." Men aýdym, men adım Zakwan diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Ijlis, otur ýerinde" diýipdir. Bir boldy. İkilenji. ثم قال صلى الله عليه وسلم من يحفظنا هذه الليلة. Kim şu gece bizi saklajak? Sahabalarymyň daşyndan aýlanyp ýatmanydan atarmaly. Ýanky Zakwanyň gapdarragyndan bir ses çykan ýanyk bolup, "Ana ya Resulallah" diýipdir. İkilenji adam ýygyrdy. Peygamberimiz aýdypdyr, "Wa man anta?" Kim bolýan sen diýipdir. Ol aýdypdyr, "Ana İbn Abd Qays" diýipdir. Men Abd Qays ýan adamyň ogly da diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Otur tenne" diýipdir. Ýeni bireme durup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryna bakyp, "Men yahfazuna hadihi el-leyle." Kim şu gece bizi saklajak diýipdir. Üçüncü adam turupdyr. Faqama raculun ve qala ana ya Resulallah. Men saklaýyn diýipdir. "Wa man anta?" Kim bolýan diýipdir Peygamberimiz. Ol aýdypdyr, "Ana Abu Sabu." Men Abu Sabu diýen adam diýipdir. Aham Peygamberimiz otur diýipdir muňa da. Üçüncü neferde. Aham bireme güýmenip Peygamberimiz aýdypdyr, "Qumu salasatukum." Üçüňiz de turup gaýdyň bälik diýipdir.
Kim? Zakwan İbn Abdükays Ebu Sebu. Üçüňiz de gaýdyň bäri etipdir. Ohan bir nefer Resulullah'ın yanına gelipdir. İkisi gelmeyendir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr. Hop sen ettir. Ayna sahibaka? Hanu iki nefer yanından gıygıryadylar edipdir. Ol jawan sahaba näme diýipdir. Ol Allah rahmet etsin. Hazreti Zakwan näme diýipdir. Ol merd oglan näme diýipdir. Ol şiir mert näme diýipdir. Ana allazi kuntu ajabtuka ya Resulallah. Üç gezekde jogap beren men özümdim diýipdir. Bir gezekde öz adım aýtdym, adım Zakwan diýipdir. İkilenci gezek men nidim palanyň oglu diýip aýtdym diýipdir. Abdükays'ın oglu men diýipdir. Üçüncü gezekde Ebu Sebu diýdim, ma'ruf bi Ebu Sebu men diýipdir. Ana Zakwan ibn Abdükays Ebu Sebu diýipdir. Üç gezekde de her gezek aýdanda özüme icazet bermedim oturmana diýipdir. Üçüncüsü men bir adam diýipdir. Peygamberimiz bilse de bilip duranlar. Emma sahabalara belki tarihi beşeri insaniyeti ders bolsun diýip sahabalarynyň mertligi biri-birinden meter ewizin şypdyralygyny, iman we ihlaslarynda kamilligini tarihte sept bolmadan şerin bolan ýagdaýy görsen hay. Hanu iki ýoldaşyň diýeni üçüsi de özümdim diýipdir. Ana Zakwan ibn Abdükays Ebu Sebu. Adım Zakwan, Abdükays'ın da ogly, ma'ruf bi Ebu Sebu da men diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "İzhab hafizakallahu azza we jalla." Barakallah. Hudaý seni afetden mahfuz etsin. Sen gaýrat et, bir gece yatma onu diýipdir. Sahabalaryň daşyndan aýlan diýipdir. Bir hemmiz yatjak istirahat etjek diýipdir. فلبس رضي الله عنه درعه وكان يطوف بالعسكر تلك الليلة وكان لا يفارق رسول الله صلى الله عليه وبارك وسلم. Oham Hazreti Zakwan radıyallahu anh mert bolup jeng meýdanyň egin maşyny hemmesini geyip tamam amade bolup ta Rasulullah oýunýança sahabalaryň daşyndan aýlanyp wagt geçirmäni Rasulullah'ın daşyndan aýlanyp ta Peygamberimiz turýança şeýtip geçiripdir. Ey mümin Müslüman dogallar. Çyndan şula merd adamlar diýelmeýin. Bular imanlaryna kulak asın. Bular imanlaryna belki edýän işlerini gürläp Türkmen harladı diye. Harlap fakat ýöne laf urup öýlerini kenarda saklamaýanmışdyklar. Amal etýänmişdikler. Öýlerini orta oklaýanmışdyklar. Ýöne kefini owadalla kana iş etmeli bolan öýlerini kenarda saklamaýanmışdyklar. Amal edýänmişdikler. Öýlerini orta oklaýanmışdyklar. Nämeden çyryp ihlaslary barmışdy. Mehabbeti varmıştı. Canı bilenmiştikler. Ohan bir topar özlerinin mertliklerinden bir amallar köküdüklerle tarihi anlatıp koyupdurlar. Bigat ihlaslar bitinmiştik. Şulan gurrunları da adamın yüreğini açıyor. Şulan gurrunları yürek açıyor, imanını arttırıyor. Adamın gayratını arttırıyor. İhlasları olansan 1400 yıl üstünden geçmeli şu gurrunun, yadirde tədece gurrun olup, mümin Müslüman adamlar işlerine imanları artmalı. Ya mesela bir tofar adamlar var ya, mesela dil kömek, ya mal kömek, ya beden kömek, öyle hayır getirmeli olanla, mesela işi varmıştı. Öynün iş gelmişti hamanadan ha. Ohan bir adı güymeden şık olup, öynüne qaliye, şöyle iş bitik gitýänçe. Şu qawlar, mesela mektep okuliyanna bolsa, mescit bejerilýänne bolsa, gariplara kömek edilýänne bolsa, ya bir başga bir her näme gowy işi ki, çyn musulman adam bilýär-de şu zadyň içinde Hudaýyň gowurmaklygy bardygyny, Allah Taala rizaýaty bardygyny bilýär ha. Ýöne näme diýe? Hamana işi barmyşdyk. Şoňa güýmenip günni geçirýär. Nämeden çyrip? Kellagyrdan meýdar. Ke gurrundan meýdar. Mesuliýet gerek diýe. Ay maňa näme diýe? Öl biter gider da diýe. Bular olardan diýermişdik. Bulan yüreklerine iman derdi varmıştı. Bulan yüreklerinde büyük Allah'ın muhabbeti varmıştı. Kendi işler bada mescit becerilmek, köprü becerilmek, garip kasar gözlemek, tomuslarda tabistan oğlancıkları bernama, Kur'an-ı Kerim öğretmek, sen şuna kömeğin yetirenin minin, yetirmeyenin minin, ola yürü gider ol. O mescitte biter gider, o yerde biter gider. Ama o ödüne şirket etmeyen kenarda koşan adam, heyf, sokaktan, bereketten, nurdan kalan adam oldu da. Bi nasib ay azan nuri azim, besterozen başı az mahe karim. Ey Müslüman, ey mümin, günniydin günertani, nädire gün yalfılap duran malta, ya gice ay aydın maltuqa,
gaf penjarany yapsaň, perdesini çekseň, öýüň içine ışık girýärmi? Girmez. Yoksa daşar, yaktı nurdan ne oluyor? Hudaýyň nuru ýalkymyn salwaty. Emma otagyň içine giýrakana gaf penjarany yapıştyrsaň, otagyň içine nur girýän däldir. Bir merde adamlary özleň, bir iman adamlaryny özleň. Agallam, ey jawan dost, bitin maşarmasaňda şirket etdi gal. Eliň uzatdy gal, adyň ýazdyrdy gal. İçinde badyň ady bolsun, kıyamet günü hesap kitabyň içinde. Hulasa, Hazreti Zakwan ibn Abd Qays Abu Saba ikisi de bir adam mert bolup daňa diýänçe Rasulullah jan we sahabalaryň daşyndan aýlanyp saklapdyr. Ve nama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta adlaja. Ve fi sahar qala sallallahu aleyhi ve sellem aynal adilla. Geleyliň mübarek gurruna. Rasulullah janna yatypdyr. Selalik wagty daňdan önçek oýanypdyr sallallahu aleyhi ve sellem. Oýanakana daňdan önçek turawerin diýip turdypdyr sahabalar. Oham aýdypdyr, Uhud dağa gaşyn ýakyrrak ýol taniýan kim ma diýipdir. Öwümizden gitsin, ogurynçaja ýakynjak ýerden bir Uhud dağa gaşyn alyp gitsin diýipdir. Oham sahabalaryň bir neçesi, "Ya Rasulullah, bir ýola ýetip ökdi" diýip, Peýgamberimiziň öwünden ýürüp, baglaň arasyndan, dağ dereliň arasyndan çökükdäk ýerden Uhud dağa gaşyn alyp barypdyr. Gowgulasaň dünýede, taryhda bir geň gürrüňler bolupdyr şatada. ولما انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قريب أحد حانت وقت صلاة الفجر وهو صلى الله عليه وسلم يرى المشركين أهم ما هو الأوثي يشترله تا أحد داغن يقيننا بردرله داناتبتر erti namazın vakti olupdur. İnne näme ýagdaý boldy? Peýgamberimiz kafirleri görüpdir. 3000 leşker teýýar bolupdy. Taqriben biri-birini görüp başladylar inne. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal radıyallahu anh ona aýdypdyr, erti namazyň adanyny çekdipdir. Hazreti Bilal radıyallahu anh adany çekipdir. Oham awadalar saf tutup, sep tutup Peygamberimiz amam bolup erti namazy okypdyrlar. Erti namazdan soň ýuwaş-ýuwaş jeň meýdana gaşyn giriljek kandy. Erti namaz okulandan soňra bir geň ýagdaý bolupdyr. وهناك تمرد ابن سلول المنافق. Ol 3-4 ýeftemin nodul geçendir bir münafık bady İbn Selulli. İbn Selulli ki Hudaý Taala şoň hakyna aýtdy: "Ey Muhammed Rasulullah, eger sen günne 70 gaýtar şoňa doga etseň de şoň men günäsini geçmerin diýen adama." Şoda bamyşdyk Peýgamberimiziň goşunynyň içinde, 1000 neferin içinde. Erti namaz okyp bolanlaryndan soňra bir münafık İbn Selul dümür gurrun tapmana durupdyr. O da haçan kafirliň gözünün alynda. O da haçan işte içkin jeň meýdan boljak. Oham aýdypdyr. Näme özümiz biz öldürüp diýipdir. Mene gaýtjak ýyzme diýipdir. Bijire jeň meýdan boljak bolsa maňa gerek gel bijire dat diýip ýyzyny öwrülipdir. Fansahaba bi 300 minal munafiqin. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde şolary münafık diýip aýdýar hemmesine. فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ وَاللّٰهُ أَرْكَسَهُمْ بِمَا كَسَبُوا أَتُرِيدُونَ أَن تَهْدُوا مَنْ أَضَلَّ اللّٰهُ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا. O da Qur'an-ı Kerim şolan hakyndaş. فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ. Yankı İbn Selul'un iyidine näçe nefer düşdi o? Peygamberimiziň goşuny 1000 nefer. İbn Selul münafıgyň iyidine 300 nefer münafık iyidine düşüpdir. Yani Peygamberimiziň sahabasy 1000 nefer bolup dik. 3000 nefer kafirin beraberine. 600 nefer bolup galypdyrlar. Ey Rasulullah gurrun iyidin birje dagyba. Ey sünnin azab başynda kännäme? Yani şu 1000 neferin içinde 300 nefer münafık barmışdy. 300 nefer daşından Müslüman içinden kafir varmıştı. Şu kafirden öyle mi daha Müslüman olacak ha? Bunun Müslüman taraf Müslümanların arasında da. Fen sahabe bi 300 minel munafiqin. 300 neferin yankı İbn Selul bedbaht münafıkın iyidine düşüp aýdypdyrlar münafıklyk bilen. Oham bol münafık aýdypdyr. Ata'al wildana ve men la ra'ya leh ata'ahum asani ala man naqtul anfusana.
Bu Muhammed deyipdir yankı münafık sallallahu aleyhi ve sellem. Oğlancıklan yaş oğlanlan diyenetip Medine'den çıkıya deyipdir. Näme özümü öldürüp deyipdir. Ewriljek idimi de deyipdir. Görün münafıkın ediyen işini ewriljek bolsa odal gaýtmaly adam Medine'den. Ahirki wagt ewrilýe musulmanlaryň ajaklaryny titretjek bolup. Musulmanlar gorka goýjak bolup, ol kafirleri begendirjek bolup. Ýogsa odal barıp bermeliler la. Ahirki ýagdaýda ewrilýe. Biderek münafık necis, habis adamdan ediyen işi da. Ýogsa odal Medine'den çykyp bermeliler la. İbn Selul bir qis haçykan daýly, gurrungy ortuda. İbn Selul yankı münafık. قال الإمام الزهري رضي الله عنه كان ابن سلول له مقام كل جمعة. ابن سلول ليان منافق her cumğa peygamberimiz hutba okuyacak bolany ýokary galýanmışdyk. Ey bu münafıgyň bi hayadygyny, ey min gaýradygyny, ey min jesurdygyny her cumğada peygamberimiz hutba okuyacak bolany ýanky münafyk ýokary galyp näme diýänmişdik? Eyyuhan nas, hada Rasulullah beyne azhurikum. Şi Muhammed Resulullah'dır. Hudaý şunu bir fiilap beripdir. Şunun kadrini bilin, şuna kömek berin. Fansuruh, ve azziruh, ve nasaruh. Şuna kömek berin. Şuur uluqan adam, min kadrini bilin diýänmişdik. Yalandan ha. Özüne qawa adam diýdirjek bol. A'azzakumullahu Teala bih. Bilýäňizmi şun menen Hudaý sizi fiilada ha diýänmiş. Ýanky münafyk her hefde şey diýänmişdik yalandan. Hatta Uhud urşunda 300 nefer bilen ewrilýär, jeň meýdanyna şirket de etmeýär. Şu Uhud jeňinden soňra da jymgyda turupdyr daşladym. Ýene öňküýalet. Ey jemaat, Muhammed peýgamberiň kadryny bilin diýip, şeýle bir bihaýa adamyş. Uhud jeňinden soňra da şeýle ýigine öwrilipdir ha. Onda da awwelin jymgyda ýokary galyp, ey jemaat, şu Resulullah'dır, şun kadryny bilin, şuna kömek berin diýenlerine fa ahadal muslimuna bi siyabihi. Uhud jeňinden soňra musulmanlyk köýnünden tutup, ey adu wallah, ijlis. Wallahi ente leste ehlun lidalik. Utun hayat sen künamen kılıp otur deyipdirler. Aham bana aydıptırlar. Ey bit bak sen tövbe et. İrci' yestagfir leke Rasulullah. Ola gasın. Ey bit bak sen Uhud jeňinde ýokdun, ýygyňa öwrilen. Sen şu mahal tövbe et. Rasulullah sana dua etsin diýenlerine aydıptır. Wallahi ma abghi an yestagfir li. Duasy gerek gelmeňe Muhammed peýgamberiň diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Şeýle bir bihaýa adammışdyk. Şeýle bir gaýda ýüzüniň suwy adammışdy. Beherhal erti namaz okulandan soňra 300 nefer münafyk bilen sürülip saýlanyp gaýdypdyr. Bir sürülip gaýdypdyr. Oham Hazreti Abdullah ibn Amr ibn al-Haram sahabalarning biri peýgamberimiz hiç ähmiýet bermändir olara. Öwrilmänden zat diýmändir. Emme sahabalarning biri bilen ýygyna düşüp, "Hey beýtmän, öwrilim" diýipdir. Kulak asmandırlar. Oham bir tarihi bir gurrun aydıptır. Ya kavmi, uzakkirukum Allah. Ey kavmim, Allah'ın sizin yadınıza salyaniptir. Allah tahzulu kavmakum ve nebiyyakum indama hadaral aduvu. Öz kavminizi, belki peygamberinizi berip barýanyň, o da haçan düşman gelenine, yo, ýöne sowuk demire çykak duran ýanak gulaklarynyň gulaýyndan marmaýan bilaý dilýän gördüňler. Yo, näme özümizi öldürüp diýipdirler. Bize öwriljek diýip gaýdypdyr. Oham ýanky sahaba gyýgyrypdyr. Abadakumullah. Hudaý delil etsin siz diýipdir. Feseyughnillahu Teala ankum nabiyyehu. Hudaý kömek berer bize diýipdir. O Resulullah'a Hudaý kömek berer. Sizin gereňiz ýokdur, Hudaý sizi saýlap duranmamaly, siz bir necis adam bolansaňyz diýipdir. Şu aralarda hudy Qur'an-ı Kerimde ayetler bar, okuýsam giýjak galjak. Hudaý sizi saýlap duranmamaly, ýok bolun diýipdir. Hem 1000 nefer peýgamberimiziň leşkeridi 300 saýlanyp münafykmyş gaýdypdyrlar. Näçe galdy? 700 nefer halis ýalfyllap duran musulmanlar galypdyr. İmanly kamil Resulullah'ın sahabalary. Bir 2 daqiqalyk bir ders alaýyn. Ey mümin musulman dogalla. Şu münafyk 300 nefer bilen ýerden öwrilip gelýär. Resulullah'ın ýanyndan öwrilip gelýärler. Hudaý Taala'dan wahy, Qur'an inip duran, nur inip duran, mustaqim Allah bilen irtibatdaky adam bile gerek dälip, şondan öwrilip porty dünýäge şeýle aýtmaly ha. Eşlere Thomas Khan misal wursan gelişmezmi? Ulamalar aýdýar. Teleka adamyň misaly, eýni husus Thomas Khan ýalydyr. Thomas Khan gülüň üstüne goýsaň ýerek barar. Gül etberip dogry aşgaly kesife barar. Dogry nejasata barar.
Resulullah'ın yanına gidip akı yirek gidecek. Yirek barmalı. Resulullah'ın öz yanından çıkıp kaytmalı ha. Zat diğerleri nesip etmesi nesip etmeyen ha. Huday Teala'dan dilemeli ha. Hudaya qovzatlar bize nesip etti. Peygamberimiz dua ediyenmişti. Allahümme inni es'aluke tevfika ehlil huda. Hudaya ak yollaki adamların nıgmatını bana da ver diyenmişti. A'male ehlil yakini, imanlarına kaim adamların etyen amalı var. Şunu bana ver deyip Resulullah dua ediyenmişti. Dua etmeli ha şunu. Resulullah'ın yanından mesela cenmamıştık. Ölmeli, öl keyfet Resulullah'ın yanına ölünden sonra. Bar dünya kaydıp dursan da hani ölmeyecek mi sen? Hani kallın mı? Neçe yaşanırdın şolardan sonra? 500 yaşanırdın mı? Ya olurdan önçak gittin mi kan? İbretu bidari yazdan talep. Naz kitabu maqalu harfu leb. Hudaydan dile, Hudaya bana ibret verdi. Hudaya min ders alayni. Hudaya min imanımı kamil olayni. İbretu bidari yazdan talep. Naz maqalu kitabu harfu leb. Yani kiplenin minin adını ötüşenlerdir. Yani yo men kan kitap okuydum ahim, men önde haberim bar ahim diyenin menen ötüş görmüyorsun. Allah'tan dile, Hudaya men gözüm açık bolsun. Hudaya men kalbim açık bolsun. Men kalbim kör olmasın. Hudaya bana qowzatı nesip etsin. Yo men kan kitaplar okuydum ahim diyenin menen Hudaya'nın yanına adını ötüşem qadiyamaylı. İne bil adam welden Resulullah'ın yanından aydı ötü. Resulullah'ın yanından elbette Hudaya'nın nur dökülüp duran yerinden ne? Qalan tersi özünüz alı verin, men kan vaktini almayın. Gurrun iyiden alıp gideyim. İnhe bir pes adamla Resulullah'ın yanından aydı ötü. Geçen hafta geçenler ayağı paytıklap duran sahaba vurunup Resulullah'dan kalacak değerli ötü. Bala adam iyiden aydı ötü. Ayağı paytıklap duran sahabada men Resulullah'dan kalıp bilecek deyip Resulullah yapışık aydı ötü. Nesip diğerleri. Nesip diğerleri. Nesip diğerleri. Hudaydan dilemeli olacak. Hudaya nesip ettim. Hudaya kokla bize dedim. ونفذ رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى نزل الشعب من جبل أحد فعسكر بجيشه مستقبل المدينة المنورة. Peygamberimiz 600 sahabası bilen evrak gidiptir. Sahabaların bilen gidiptir, kafirler de görüptü. Ta Uhud dağı yaxşı deyiptir Peygamberimiz. Uhud dağı barıp Peygamberimiz leşkerini qavqulağasın. Leşkerini buyuruptir, arqanız dağa qaşin bolsun deyiptir. Yüzünüz Medine'ye qaşin bolsun deyiptir. Sahabaların inni arkasından hiç vakt düşman gelip bilmeyer. Arkası dağda. Ol evrakta da bir defecik bağmıştık. Onun üstünde de 50 tane sahabasını saylap size o evki defan üstünde evki dağda olmalı deyiptir. Uhud dağın evi inşallah gitmediğiniz gidersiniz, giderler de qav bilyendir. Uhud dağın evgiyin meydan. Ol evrakta bir dağ var, Cebelur Rumat diyeler. Şon üstünde 50 nefer sahabasını teyyarlap koyuptur. İnşallah on gurrunun işte aydı. Oham 650 nefer öz yanına, 50 nefer de şu dağın üstünde evki defede durmalı. Himmetin uyuşurup hutba okuyuptur Peygamberimiz. Qıyt hazatını aydıp verin. İnne himmetin uyuşuruptur, inni yavaş ceng meydan başlayacak. Ya eyyuhan nas, ey sahabalarım deyiptir. Himmetinin evine geçip mübarek ayakları bilen yürüyüp doğru ortalarına varıp gurrun veriptir. Ey sahabalarım, usikum bima avsaniyallahu azze ve celle. Huday bana tavşıran zadını siz sahabalarıma tavşırıyın. Özümden zadaydamak size deyiptir. El-amel bi ta'atihi ve tenahi an maharimi. Hudayın diyenine de verin, Hudayın haram edeninden kaçıverin deyiptir. Ey sahabalarım, innekum el-yevme bimenzili ecrin ve zuhrin. Ey sahabalarım, soğadın dökülüp duran yerineduğunuz şuun siz deyiptir. Soğadın dökülüp duran yerineduğunuz, eğer sabredip, mert bolup, bilunuz kuşat dayavdurup bilseniz deyiptir. İdinden aydiptir, ey sahabalarım, fe innel cihade şedidun karih. Kafir bilen kanmağan dökülüşüp uğraşmak katı kıyınlattır deyiptir. Zenanağın öyde oyup, oğlun uşağın öyde oyup, canımdan geçeyim neyme katı kıyınlattır sahabalarım deyiptir. Yönü Huday nesip eden adamı kıyın değerler deyiptir. İlinden aydiptir, ey sahabalarım, sabredin, dayavda durun, cennete de umidi var olun deyiptir. Ey sahabalarım, men diyenim menen olun, ağzala bolaman, ağzala yere Huday'ın kömök geliyen değerler deyiptir.
muttahid bolun dipdir. Agdy bir bolun dipdir. Ey sahabalarım, fe inni harisun ala rushdikum. Sizin bitir qowulmaňyza bitir ürjida mennitdir. Men diýenim menen bolun gönönörsiňiz dipdir. Ahyrkysy, ey sahabalarım, musulmanlar hemmesi bir adam ýalydyr dipdir. Barmagyň uzyna tikenürtse gözüň ýatyp galýarmy? Ýok, göz dogurşaňa gaşyň gitdi. Kelläň ýatyp galýarmy? Barmagy tikenürt dip. Ýok, kelle de şoňa gaşyň gitdi. Aýagyň ýatyp galýarmy? Men el bilen işim ýok. El aýak da şoň ýedinde, ýürek de şoň ýedinde, göz gulakda hemmeti barmagyň uzyna şo tikeni aýyrjak bolup. Musulman menen bir-birine şeýle mehabbetli bolmalydyr. Assalamu aleykum dipdir ahyrynda. Gaýrat edin dip 50 nefer saýlap, akdip öwki defäň üstüne goýupdyr. O ham olara aýdypdyr. 50 nefer, şu 50 neferin üstüne de Abdullah ibn Jubayr diyen sahabani baş etip koyuptur. Farman desetip koyuptur 50 neferin. Şu 50 neferin başına ayıtıptır. Ey Abdullah deyiptir. Hudayi sana şayet et diyen deyiptir. Sen ştada qawy yerde koydum deyiptir. Qawy yer diyenim, siz ştada bolmasanız kafirler bizi az göre kana defäň arkasından aýlanyp bizim arkamızdan gelemasyn deyiptir. Şolar atly gelýärkä, sizin işiňiz şu defäň üstünden fakat tir kamannyň ok atdan durum geçirmäň şolar deyipdir. Wasbut makanaka in kanat lana aw alayna. Hala bil piruz bolayly, hala basylyly. Dur şadym kıymyllama deyipdir. O ham qalan 49 neferi bakyp aýdypdyr peýgamberimiz. Beter geň zatçytaý kulak asyn. In ra'aytumuna taqtafuna at-tayru fala tabrahu makanakum hatta ursila ilaykum. Ey sahabalar 49 nefer size de aýdýan dipdir. Bir wagt kafirler bizi öldürse, biz de yeke qırılsak, laşxor quşla gelip, bizim kellelerimizi içeligimiz ýse dagdy siz şu tadan kıymyllamaň dipdir. Şu tüýsli de gaýym tapşyrýan dipdir. Bizim laşxorla gelip, bizim cesedimiz iyi otursa dagda, "Wey bulara kömek gerepdir" diýip gaýsaňyz, men ez adam menden gaýdym. Men adamy bermesem gaýtmaň dipdir. Bir İkincisi, ve in ra'aytumuna hazamna al-qawma ve watta'nahum fala tabrahu makanakum hatta ursila ilaykum. Yok, kafirler qawalap, yeki qırıp şolar dargassak da yine gaýtmaň dipdir. Men ijazat berip adam berýänsem, hala basyly kıymyllamaň dipdir. Ahyrynda aýdypdyr. Allahumma inni ushhiduka alayhim. Hudaýa sen şahit bolşulara dipdir. 50 neferi jeň meýdanyndan çykaryp, beýle öz başyna Cebel Rumat diyen beýik defäň üstüne, dağın üstüne böylece kiçik bolupdy, şoň başyna goýupdyr. Bir wagt jeň bolupdyka 50 nefer, 100 nefer, 1000 nefer saýlanaka arkanasyndan gelemasyn diýip şolary goýupdyr. O ham peýgamberimiz gelip sahabalaryň arasına bir 650 neferin arasına gelipdir. Inni yuwash iki qoşun bir-birine ýakynlapdyr. Ve ja'ala sallallahu aleyhi ve sellem yamshi ala rijleyhi yusawwi sufufa. Mübarek ayağı bilen sepleň arasından yürüyüpdir. Hayt falani öwe geç diýmişdik. Falani sen 2-nji sefe geç. Falani sen 3-nji sefe geç. 4-nji sepde kayt diýmişdik, sen öwe var diýmişdik. Adamlar dogurlandan soňra gerişleri hatta ayaklarynyň ökçesi sady öwrak ýydyňrak bolsa, dogurja duruň diýmişdik. Eýin ulamaýana namaz okuyacak ýaly. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Hudaý aýdýar. Men bindilemma düşmanyň öwünde namazda duran ýaly sep tutup dula, guýulan gurşun ýaly gaýym dula öldürdi diýipdir. Gurşun ýarıljak, bulan sefi ýarıljak diýipdir. Ol Bedir jeňinden ýaly. Hatta gerişleri de bir-birinin öwýidi bolsa, "Haýt gerişiň on gerişi bilen deň bolsun" diýipdirdi. O ham peýgamberimiz sahabalaryny ýaxşy heweslendirip, elini 2 gylyç barmışdyk, 2 şemşir barmışdyk. Birini sirip çykarypdyr, aýdypdyr. "Men ya'huzu minni hada as-sayfa bihaqqihi." Men elimde 2 gylyç bar diýipdir. Şoň birini kim aljak men elimden? Ýöne hakyny eda etmeli diýipdir. Şu gylyçyň haky bar diýipdir. Näçe el uzaldypdyrlar, men aljak da men aljak diýip. Peýgamberimiz hiç haýtyny bermändir. O ham bir jawan sahaba, beter daýaw, beter urş gören, jeň meýdan gören bir gawy sahaba, kim? Hazrat Abu Dujana radiyallahu anh. Beter bir merd oglanmış. Hazrat Abu Dujana öwrak ýortup gygyrdyr, "Ya Rasulullah,
elindäki öz kılıcın Resulullah'ın öz kılıcımışdı. Elindäki kılıcın näme hakkı var on eda etmäne diýipdir. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr: "En tadribe bihi wujuhal aduwi hatta yanhaniya." Bikar durmalar şu kılıç diýipdir. Täjeň ýatýança yol bulant durmalysyň menen kafira gaşy diýipdir. Tä kafir ýykylýança diýipdir. Hazret Abu Dujana radıyallahu anh, "Ana ahuduhu bihaqqihi ya Resulallah." Men inşallah yerini yetirerim şonu bermäňe diýipdir. Peygamberimiz ozully maksady Abu Dujana'mışdyk. Gel sana berýän hakyny eda et, yerini yetir diýipdir. Bolýa diýipdir. Hatta sahabalarning bir neçesi Hazreti Zubeyr ibn al-Awwam radıyallahu anh ýürügimizden bir formolluk diye Resulullah maňa bermäni şoňa berdi diýipdi. Oham Hazreti Abu Dujana bir gyzyl ýalygyny maňryna daňyp gyjynyp öýdi, Peýgamberiň kılıçyny alansaň sefin arasyndan mutakabbir bolup ýürüpdir. Kafirliň gözüniň aldyna. Peýgamberimiz ýene şo taýda dir seçipdir. Jeň meýdany bolsa bolduran ýerde. Resulullah janyň tamam harakati, tamam keplemeni duran ýeri. Hemmesi ders, hemmesi bir durda bula. Peýgamberimiz Hazreti Abu Dujana'nın gyjynyp maňryna gyzyl ýalykdan Resulullah'ın kılıçyny alyp aňryk bärik mutakabbir bolup ýürüp duka aýdypdyr. İnneha lemeşyetun yubghiduhullahu Teala illa fi misli hadal mawtin. Şehirli yürümek haram diýipdir. Ýöne şizire kafirliň hawasyny aljak ýerinde hiç işgali ýok diýipdir. Barakallah Hazreti Abu Dujana. Şehirli mutakabbir bolup yürümek haram diýipdir. Ýöne şizire ýerde kafirliň hawasyny aljak ýerinde hüneriň bolsa çykaryp diýipdir. Oy gören adam hawasy gaçsyn kafirliň diýipdir. Hudaý ýokuş görmeýär bizere ýerde ejade berýär diýipdir. Resulullah can kıyamete sedip yeni bir ders aytıp koyuptur şu taada. Şibir Hudaýyň ýokuş görýän ýürüýmesi, emma şizire ýerde ejadaty batipdir. Hazreti Abu Dujana yerine yetirip jeň meýdanynda da girýär. Bir 2-3 dagyga ondan kany bitirjekler. Hazreti Abu Dujana'nın kıskacık tanıdıp bereydi. Hazreti Abu Dujana Resulullah'ın kılıcını alan adam. Ebu Bekir Sıddık'ın halafet vaktinde jeň meýdanynda şehit bolan adam. Emma şehitlikden önce merid yatyqa azaly welli maqadib bir gün şowuna yatanmışdyk. Men inne aýryljaw şowun üstünde diýip. Oham yatan yerine bir Hazreti Abu Dujana gülüp ýüdüwidi ýalfyllap yatan. Oham sorbana bartdyrlar. Ey Abu Dujana, näme ýüdüň hewri ýalfyllaýarasyň diýipdirler. Hazreti Abu Dujana bir kep aýdypdyr. Kep durdana aýdypdyr. Resulullah'ın şäherleri de bula. Ýüdüm ýalfyllamaga iki däne denýişim ma, men iki ahlagym ma, şu iki ahlagym bilen Hudaýyň ýanyna gaty tamam känna diýipdir. Ey enata, ey erhili, ey dogan, ey musulman, ey ogulgy, ey içeride daşarda musulman doganlaryň arasynda ah saňa maňa dersdir da bula. Menne ikrat ba diýipdir Hazreti Abu Dujana. Şu ikrat maňa bolar inşallah, şol menen men jennete bararyn diýipdir. Näme aýtjakam? Resulullah kılıcını verdi diýjek mukam, onu aýtmandyr. Resulullah'ın ýanyna kafirler bilen çalışdym diýjek mukam, onu aýtmandyr. Sadece da aýtypdyr. Kuntu la atakallemu illa fima ya'nini. Men şu ömrümde özüme gerekmejek ýerde bir direk sakada oturmaýardım diýipdir. Bir işi diýipdir. Kän keplemeýärdim diýipdir. Gerekmejek ýerde keplep ýüküm aldypmaýardım diýipdir. Hakda bolsa, nahakda bolsa, gıybatda bolsa, töhmetde bolsa, musulman doganyň azasda bolsa, onuň menen göwünni görjek diýip, paçawlap sakyrda oturmaýardım diýipdir. Ewre dilime gaýym adam men diýipdir. Şu dilime gaýymlyk bilen Hudaýyň rezaýatyny tafarryp, gat umydym kän diýipdir. Ey musulmanlar, adamın göwünü şu kılıç aýtjak da, onu aýtmandyr. Ondan muhimrak da aýtyp duran ýalda da aýtypdyr. Şu dilime gaýymdym da men diýipdir. İkilenjisi, "Ve kana qalbi lil muslimine saliman." Şimdi musulman doğanyma hiç kinem de yok, bit pälim de yok, bit niyetim de yok. Şu musulman doğana azar bereyim ne diýip durama, mızahım bolayım ne diýip durama. Musulman doğanymdan bir azar kefeşitinde şonu gowa ýörüp goýberýän diýipdir. Bir bolmadyrak ýagdaý eşitasamda şonu gowa ýörüp goýberýän. Ey musulman doğanyň hetmen maksady şudur da diýip gowa ýörýän diýipdir. Şu musulman doğanyma bit gümenligim ýok da diýipdir. Şu iki zat bilen Hudaýyň jennetini tafarryp ýalfyllap otyn na diýipdir. Şol Hazreti Abu Dujana radıyallahu anh Resulullah'ın elinden kılıcı alıp jeň meýdany başlap, jeň meýdany evvelin mübareze kafirlerden biri, musulmanlardan kim? Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh. O duruşun evvelin mübareze ikisi ortağa çıkıptır. Oham kafirlerden biri başlaptır, mübareze edip yeki ortağa gelmäge. Oham
ol kafir gıygırıptır. Ya ashaba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem innakum tez'umuna anna Allah Teala yu'acciluna bi suyufikum ila'l nar ve yu'accilukum bi suyufina ila'l cennet. Ey Muhammed peygamberin sahabaları deyipdir ol kafir. Siz güman ediýäňiz, siz pikir ediýäňiz, hyýal ediýäňiz, siz musulmanlaryň gylyjy bilen, şemşiri bilen biz kafirler cehenneme girýär we siz de bizim gylyjymyz bilen beheşte girýäňiz diýip pikiriňiz bar. Hem gelin biriňiz ordaňyz bolsa, gaýratyňyz bolsa çykyň biriňiz diýip kafirlaryň pähliwanlarynyň biri çykyp bizi görüläpdir. Aham şiir ýaly bolup 25 ýaşyň döwreginde Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh ortağa çıkıptır. Aham aýdypdyr: "Wallahi wallazi nafsi bi yadihi la ufariquka hatta yu'ajjilaka Allahu Teala bi sayfi ila an-nar aw yu'ajjilani bi sayfika ila al-jannah ila al-jannah." Men ma ortada sana diýipdir. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh. Senin çekileşerin seni göze vermerin diýipdir. Ya sen gylyjyň menen men beheşte giraryn, ya men gylyjym menen sen cehenneme girersin diýipdir. Am ikisi mübarizany başlapdyr. İkisi häzir biri-birine girmäke. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh bir hüner gelip özünden defa edakana bile-biligi bilen o kafirin aýagyna vurup aýagyny iki bölüp oham uly jeň başlap musulmanlar kafirlere gaşyn Rasulullah janyň buýrugy bilen dofulmana başlapdyrlar. Rasulullah janyň şemşirini alan kimdi? Hazreti Ebu Ducana radıyallahu anh. Sahabalarning biri aýdýa, men öz ýüregimden hiran galym şuny, näme diýip Rasulullah Ebu Ducanaga berdi? Maňa bermedi, falanyýa bermedi, falanyýa bermedi. Ebu Ducananyň näme hünerleri bakam göreýin diýip jeň içinde gözüm gyýygy bilen ogrin Ebu Ducanany gözlerdim diýipdir. Rasulullah'ın kılıcını alıp näme etjek kamşy diýip, "Ýöre pikrim harap boldy" diýipdir. Emma Ebu Ducanany gördüm, jeň meýdany girip barýa, gygryp goş okyp barýady. "Ana allazi ahadani khalili wa nahnu bis-safhi ladan nakhili alla aquma ad-dahra fil kayuli adribu bi sayfillahi war-rasuli." Men Rasulullah'a ahd etdim dağın eteğine. Men sefin iýdinde, jeň meýdanyň iýdinde bolmaly, men ewünde bolmaly. Men gorkak gaçak bolmaly, men mert bolmaly. Men Rasulullah'ın kılıcı maňa nesip etdi. Men ewde gezernip sepleri ýaryp ogra berdi diýipdir. Diýe ýaly bolup sepleri ýaryp ograp barıp sefin aňyrtyndan zenanylaryň arasyndan çykdy diýipdir Hazreti Ebu Ducana radıyallahu anh. Oşonna bir neferi wurajak boldy, emma wurmady, men şoňa heýran galdym diýipdir. Şol sahaba aýdýar. Jeň meýdanyndan soňra gürrüň boldy, näme diýip şol adamy wurmadyň diýemizde Hazreti Ebu Ducana aýtdy: "Fara'aytuhu qad hamala as-sayfa ala mifraq ra's imra'atin thumma 'adala as-sayfa anha." Yaqulu Ebu Ducana: "Akramtu sayfa Rasulillah sallallahu alayhi ve sellem an adriba bihi imra'atan." Gayrat diýmeli bolara. Şo barşyma bir neferi wurjak boldum. Gylyjy Rasulullah'ın gylyjyny kellesine indirmeli bolamda, görsem tarap bir zinana müşrik kafir. Rasulullah'ın kılıcı bilen bir hile öldürdüğüm adın almayın deyip gıyret edip kılıcımı yedime çektim deyipdir. Mert bolup pehlivan bolsam, pehlivan adam öldüreyin, pehlivan kafir gıreyin. Hile öldürdüğüm adını alamayın deyip Rasulullah'ın kılıcı deyip gıyret edip yedime çekip alıp kayttım deyipdir. Kulahasa olu jeň başlap jeň meýdanynda her yerlerde Rasulullah'ın goýmagy bilen pehlivan bolan Hazreti Siddiq radıyallahu anh, Hazreti Faruk radıyallahu anh, Hazreti Murtada radıyallahu anh toy giyjesi özünün zinanasynyň ýanyna bolup Rasulullah'dan ijada alıp, "Ya Resulallah, şu zinanam geljek men" diýip, Hazreti Cemile diýen zinanam geljek diýip, "Maňa ijada mi Uhud jeň giyjesinden öz zinanamyň ýanyna bolsam" diýen Hazreti Hamzala radıyallahu anh o da erti bilen daňatanna gusletmäni ýetişmäni men Rasulullah'ny jeň meýdany iýberip zinanamyň ýanyna galsam bolmur diýip o da özüň jeň meýdany goşan mert bolan jawan sahaba barmışdy. Hazreti Hamzala radıyallahu anh bulan hemmesi pehlivan bolup kafirlaryň tiki goşunyň içine goşulypdyrlar. Jeň meýdany tagriben kim kime bolupdyr. Kafirlaryň ewünden ýerinden sallar azda bolsa Rasulullah janyň sahabalary jeň meýdany eline alıp musellet bolup
kafirlığın elinden zat gelir yalı bulmani, üstüne kıran ulu bir vuruş bolupdyr. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yadınıza düşýändir, 50 neferi saylap, beýledi kişicik difaň üstüne koyupdy. Näme diýdi şolara? Eger bizi kafirler kırsa ve bizim bedenimizi ve kellemizi koşlarla şorla gelip iyse de siz gelmeyin diýdi da 50 nefer saylap koydu Resulullah'a. Bir ve ikincisi, eger biz piruz bolsak, eger biz kafir bassak, onu da gelmeyin diýdi 50 nefere qaym tapşyrdy. O şolan başlaklary, şu 50 neferin başı kim? Hazreti Abdullah ibn Cübeyr radıyallahu anh. Onu da öz başına tapşırıptır. Bir tarafı bassak da gelamam, basılsak da gelamam. Hatta laş korkuşlu gelip bizim kellemizden çokup, bizim etimiz kanımız iyse de gelamam deyip tapşırıptı. Ohum kafirler Resulullah'dan 50 nefer koydu da şu tağdan barip dofulcak bolupdurlar, ol 50 nefer gövermeyendir, olar iyidine kovupdur. Ohum basılıp barıya kala, näme o yollan gelseli Müslümanlığın arkasından gelliği bolýar. İkinci gedek yine dofulupdurlar arkadan, takriben 500 nefer, 1000 nefer bolup. Yine de ol 50 nefer gövermeyendir. Resulullah'ın koyan adamsı da ola, hiç kıymıllamaň deyip, arkamızdan gelecek bolsa iyidine kovun deyip. Üçüncü gedek yine oğrapdırlar, yine gövermeyendirler. Resulullah canın diyen neden tengle? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol farman diye kol himmi tarafından fikrini hitap çeken ol reis olan baş olan serdar-ı alem koyan 50 neferi üçüncü gedekte kafirle hamledenini arkadan yeni gövermeyendirler. Üç üstte beyik yerde ok atıp gövermeyeli olmalı. Tir kaman menen atıp ok yay bilen atıp gövermeyeli olmalı. Emma cenk meydanının içinde elini iki kılıç alıp men Esedullah'dır deyip duran Resulullah'ın yüreğinden gidip duran Hazreti Hamza radıyallahu anh. Resulullah'ın hem sütleştiğini ve hem Resulullah'ın ağası. Vahşi aydiye Hazreti Hamza'nın katili. Hazreti Hamza'nı öldüren, sonralarda Müslüman bolýar. Onu inşallah inniki heftelerde beyik Allah köklüdüğünden hizmetine de yetirer. İnşallah. Vahşi aydiye cenk meydana qaytma qalar Mekkan kafirleri vahşin asliyeti Habeşeli Hazreti Bilal'ın yurdundan. Yöne kafirmiş şomuğa. Mekkan kafirlerinin biri aydıptır. Ey vahşi, sen neyze bilen bellemeni ökde. Son Habeşeli özlerinin bir hüneri varmış. Neyze bilen bellerlerini yafa doğru vuruyanmıştıkla hedefe. Ey vahşi, in qatalte Hamza amma Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe ente atik. Ey vahşi, Mekke'de kaidettirle kafirlenmeyin. Eğer sen Hamza'nı öldürdün Resulullah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ağasını sana caydanma deyiptirler. Vahşi aydiye, men kafirler bilen cenk meydana kaşın kayttım, yöhüne men cenk menen işim yoktu. Fakat daşlan, bağın ağırsında bukunup dururdum, ta inki fırsat köp gelsin ve Hamza'nı öldüreyim deyip. Vakt, öz neyzami çinep, yine de fırsat bulmadı deyip otururdum. فَأَسْتَتِرُ بِسَخْرَةٍ Uluqon daşlan arkasında bukunup dururdum deyiptir. O ham şehittirip duruşuma, Hamza barik aytti, mislel cemel yahuddun nasi hadden. Diye yanık bolup, diye yalı olup, sepleri yarıp geliyedi deyiptir. Elinde de iki kılıç var, men Resulullah'ın şiirdirin deyip, sepleri yarıp gelardı deyiptir. O ham bana kaşın yakillanını, çemelennim Hamza'nı öldüreyim deyip, emma men öwümden kafir Mekkan goşunun biri çıktı ve ona Hamza aytti. Hazreti Hamza radıyallahu anh halumma ileyye. Öwünnäki kafira gel berrak mübarezaga gel ikimiz diýip aytdy. Aham ve hazaztu harbati hatta iza raditu minha dafa'tuha ileyye. Aham Hamza tarafı bir bulap öldürdü. Aham mahur bana yakınladı diýip aytdy vahşi. Aham yaxşı elimdäki naydany çemeledim. İne fırsat geldi deyip belledim. Ah Hazreti Hamza'nın içinden geçip anartından geçti deyiptir. Hatta mâte summa ataytu fe akhaztu harbati ve lem yekun li bigayrihi haca. O ham bana kaşın içindeki neyzesi bilen oğradı. Emma yaramanı yollu yıkıldı. Ve menne gözleştim ta Hamza'nın canı çıktı. Ve neyzemi alıp da oturuverdim deyiptir. Hazreti Hamza radıyallahu anh tamam oldu ömrü.
Mekke-i Mukarreme'de Ebu Cehl lanehullah Resulullah'a sevenne men ballime sevýäňmi sen? Men şoň dinini dirin ha diýip musulman bolan mert sahaba. Hazreti Hamza radıyallahu anh jeng meýdanynyň içinde kim kime ýagdaýynda şehit boldy. Häzir näme diýip belli bolana. Şayet häzir Resulullah'ın da habary ýok bolsun. Sahabalarning da habary ýok. Jeng meýdanynyň içinde Hazreti Hamza radıyallahu anh kim Esedullah, kim Seyyidü'ş şuhada. Bütün ehlim cihan İslam'da tamam şehitlerin serveri şu. Müslüman molunna Resulullah canın huzuruna gelip eşhedü enneke le sadik şehadetel musaddikil arif diyen adam. Ey Resulullah, men şehadet berýän sen hak peygamber ýöne şehadetim ay bolor bolmadığın şehadeti değil. Sen hakikat peygamberdiňe ananyp ak ýürek bilen şehadet berýän diýen sahaba. Aňyrsyna ýetip, lep bilip, aýna ýal sap ýürek bilen sana iman getiredim diýip, oňam öýde joşup, goşup, "Ve Ahmedu Mustafan fina muta'un, fela takhshawhu bil qawli al-anifi." Ve Ahmedu Mustafan fina muta'un, fela takhshawhu bil qawli al-anifi. فلا والله لا نسلمه لقوم ولما نطل فيهم بالسيوف دي قشب جوشب adam. Muhammed Resulullah Allah'ın iyi veren bendesi. Mını da beyin rahatlık min kılıcımın öğünden geçmeseli kafirlere tevil vermerin ballıyımı diyen bir mert bolan sahaba. Müslüman bolan vaktinden ta şehit bolyanca 10 yıl Resulullah arka olan adam. Resulullah'ın dinine himayet eden adam. 10 yıl fırsatın içinde mert bulup Resulullah'ın yanında olup fırsatının kadrini bilip ahirda jeng meýdanynda Resulullah'ın öwünden barıp Resulullah'ın öwündäki kafirleri soğup iki kılıç bilen barýaka şehit bolan sahaba. Nimetin kadrini bilip gününen sahaba. Hazreti Hamza radıyallahu anh Esedullah Seyyidü'ş şuhada şoň ruhunyň hoşlugyndan çirimde bolsa bir mübarek aýlaň içinde Şaban aýynyň içinde mübarek Ramazan aýy ýetip gelýär. Bir 4-5 dagyga Hudaý üçin hemmämde bir nasihat aýdy. Ey mümin Müslüman da Allah. Azıcık vaktinin içinde 10 yıl. 10 yılda merin fikretden var näme iş bitirdik. Ey 25 yaşındaky dost. 15 yaşında mer fikretden var näme etdik. Ey 40 yaşındaky Müslüman da 30'da mer näme iş etdik. Bu zaman fark etdiýär diýip bizi hem zatdan alyp galylar ki olaň zamany biziň zamanymyzdan fark etdiýär diýip Hazreti Hamza şehit dirip canını yakıp, canını berip, iftihar edip tuqa, yani olankı rahatlıkmıştık, bizim zamanımıza geliptir, yani kıyım olup dursa zamanımızın nämesi fark etiptir. Zamanında demedi eskah köfeliptir, sen demedi eskah bilen dinine hıtmet et. Näme deyip zaman fark etiptir deyip, biz hemme zatdan kalmalı. Näme deyip batırlık bolmalı dinimizde. Bar zaman fark etiptir diyelim. Ey mümin Müslüman dost, behusus ey cavan dost, batır olup bilmeýärsem şu zamanda, zaman sen göz vermeýär dämi? Hi bolmanyň gowluklara şirket etdi gal batır bolmasak da. Hi bolmany goşulyp galydy. Onu bolup bilmeýärmi? Hi bolmany haramy batır bolmaýly. Haram da batır bolmaýlyňda. Hudaý Taalaň gaharyny getirýände. Gıybatyny hem dip batır bolmaly. Müslümanlığın ağzını ihtilaf edip ulaqun beydiye bilaqun beydiye deyip ağzalılığını hem deyip batırı olmalı. Özde şunu ağzap yürüyen yanak olup arada durup lizzet alıp keyfet keyfet be kepçi olup bana hem deyip batırı olmalı. Onu bana azah verip ta'in edip tühmet edip o zirdatını hem deyip batırı olmalı. Yani zaman fark edip bizattırı batırı olamalı mı? Ya zinanı erkeklerin arasından haram irtibatdan çürüm hem deyip batırı olmalı. Qiydilan zinanalan fikrini aylamadan çürüm ya erkoğlulan fikrini aylamadan çürüm bizattan hem deyip batırı olamalı. Zaman fark etti deyip bir baradan hem gürgün etmeliler mi? Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de haydiye hala bir insanlığın yüreğine girsin, hala kuluğuna girsin, hala girmesin. Hudaý haydiye Kur'an-ı Kerim'de. Şu ayağını aydip tamam edeyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel insanu inneke kadihun ila rabbika kadhan femulaqih. Hudaý haydiye Kur'an-ı Kerim'de. Ey insan,
Ey Hudaý bize aýdypdy. Ya eyyuhal insan, ey insan, ey Hudaý bize aýdypdy. Ey Allah Taala bize aýdypdy. Ya eyyuhal insan, ey insan. Näme diýär Allah Taala? İnneke kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ey insan, sen Hudaýyňa gaşyn gelýändirsiň, bay gelýändirsiň. Yatıp geçirýän adam Hudaýyna gaşyn marýa. Oya geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Bihuş ýaty, Hudaýyna gaşyn marýa. Gülüp geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Aglap geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Zaň eteginde, Hudaýa gaşyn marýa. Şuluk yerlerde ýaşap, Hudaýa gaşyn marýa. Eger bunjunga ýetişelmedämi? Barýa ewa gaşyn. Apartmanda ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Sarwada ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Sofon bolup ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Her ýagdaýda bolsan nipdir, maňa gaşyn gelýändirsiň günme-gün nipdir. İşine yetişmän ýaňy, Hudaýa gaşyn gelýän. Bikar ýatyňmy, ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Hatta kabrında ýatyňmy, ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Ya eyyuhal insan, ey insan, inneke kadihun ila rabbika kadhan. Hudaýa gaşyn gelýändirsiň dipdir. Qadam ba qadam gelýän, ýöne gelmedi de, famulaqih, gele kana maňa da tataşjakdyrsyň diýär. Ine Allah'ın kelamı. Hudaýa gaşyn barýas dälmi? Ey jawan dost, şu nasihaty täbil al. Şu Hudaýa gaşyn barýan dämi? Ýol bilen mol. Ýolly başga da güýmenme. Harama güýmenme. Oňsoň Hudaýa gaşyn barýas sataşjak dämi? Pikriň maksadyň şu ewde bolsun. Döwregiň kan gözdeme. Her kim bolsun döwregiňdäki. Hatta içeriň bolsun, her kim bolsun. Döwregiňdäki adam ýalňyş ýa günah etýär dämi? Öwrül basmyrak ýolyňa gel. Ah men ýoldan çykypdyryn. Allah gaşyn eltýän ýoldan çykypdyryn. Basmyrak gel ýolyma. Şeytan waswas etýändir. Ay sen günah etdiň, sana ýol ýapyk diýip. Galat edýär şeytan. Hudaýa aýdy men gafym açyk diýip. Ýalňyşdyň dämi ýoldan barýakan? Ýalňyşdyň iştiba işgali ýok. Musulman adam ýalňyşar. Emma musulman basym öwrüler. Ah men ýoldan çykypdyr diýär. Emma aňryk ýoldan çykybersiň, aňryk ýoldan çykybersiň, aňryk ýoldan çykybersiň we fursatdy tamam bolsa, şon reset anja bebinet gurguşir, umr zayi rah duru ruz dir. Emma ýoldan aňryk düşärsiň, Hudaýyň ýolundan taşa düşseň, birden ajal ýelse, o taýda görersiň ýoldan taş ýerde gaplanma, möjep ba, sen imanyň aljak bolup duran zatda ba. Ýola geleýin diýsen, ýoldan taş. Ýygymy öwrüleýin diýsen, gün ýaşapdyr. Bir gowa adam tafaýyn diýsen, o taýda gowa adam taflana, dargarsyň. Bir her hal insan, ewa gaşyn barýa, başarsaň dininde batyr bol, mert bol, ömrüň güýmeme, Hudaýa gaşyn barýas günme-gün. Bay senden menden meter, müň meter barmajaklar bady, barmadylarmy? Ona batyr bolup bilmesek de, owlugy şerket etdi gal. O da bolmadymy? Haramda ady bir batyr bolmaýdyň. Hudaý Taalaň ýoluna barýan, döwrekdäki zatlary güýmenip de, Hudaýyň ýolundan gaşaryk çykamaýdyň. Geleýin Resulullah janyň mübarek ýaşaýyşyna. Hazreti Hamza radıyallahu anh şehit boldy. Jeng meýdanyň ahyrynda Resulullah jan Hazreti Hamzany görjek, häzir görülen. Hazreti Hamza radıyallahu anh şehit bolmagy bile musulmanlyň eline mişdik jeng meýdany. Gymyllatmady musulmanlyň ulaqan dofulmasy kafirliň baydagy perçeminiň daşyndamış. Musulmanlyň ulaqan bernamasy mişdik, basymrak kafirliň perçemini gaçyrmady. Birini gaçyrtdyrlar. Yine bir götürüpdir kafirliň bir. Onu öldürüpdirler musulmanlar. İkilenci kafiri öldürüpdirler. Üçüncü bir kafir yine perçemi götürüpdir. Perçem yıkılsa tarap kaçacak da her kim bolsun. Şikast ýydygy, basyllygy bolýar. Üçüncü bir nefer götürüpdir. Onu musulmanlar öldürüpdir. Dördüncüni öldürüpdirler. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu neferde kafirliň biri özüniň baydaklaryny perçemini götürürlerine musulmanlar onu öldürüpdirler. Aham fasaqata al-liwa'u 'ala al-ard wa lam yajtari ahadun an yadnuwa min al-liwa'. Kafirliň perçemi ýere gaçyp, hiç kim jüret etmändir inni perçeme gaşyn barsyn. Perçem şodur şuna ýerde ýatypdyr. Fa ahadat sufuful müşrikin tatabaddad an atraf al-ma'raka. Aham kafirliň sepleri dargap, titrep, ýerli ýerden gaçmana başlapdyrlar. Jeng meýdany taqriban tamam boluşyp, ve musulmanlar da iyilerinden kavalap, kafirler jeng meýdanyndan bir emet daşa düşürüpdirler. Aham musulmanlar kafirlere kaçtı jeng meýdanyndan çykdy diýip, her gaýsy bir ýerrekde bir tofor eliniň kılıcını ýerde goýup, bir toforda eli kılıçly Resulullah janyň ýanyna da her kim bir zada meşgul bolup duran ýagdaýdamışlar. Walakin
ala ragmil awamiril muşaddede min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Emma Peygamberimiz 50 neferi ol ýok defensini goýupdy. Bu olara näme tapşyrypdy? Eger biz kafirler bassak da gelmäň, basylsak da gelmäň diýipdi. Olar defensinden görüpdirler. Hop musulmanlar piruz boldy baraýlym diýipdirler. Oham zahara ashabukum fema tantadirun. Kafirler bolsa gitdi kaçdy. Hala görnüwdi. Nämen gözleşdiňiz baraýlym diýipdirler. 50 neferin başı Hazreti Abdullah ibn Cübeyr radıyallahu anh aydıptır. Enesitum ma qala lakum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'dan can çıkıp tapşırık gitti. Her ýagdaýda olsa şu taýyn äp beramaň diýip Resulullah'ın tapşyrygyny ýadyňyzdan çykardyňyz mı diýipdir. Emma 50 neferden 40 neferi özüniň başlaklary fermandalarynyň belki Resulullah'ın diýenini etmäni ay piruz bolla näme işimiz başlady diýip ol defensini äp berip Resulullah'a gaşyn şu orta meýdana gaşyn gaýdypdyrlar. Gelmelerden näme ýoksaşar. 50'den näçesi 40 nefer fiş gaýdypdyr bäli. Emma o 10 neferi Hazreti Abdullah ibn Cübeyr radıyallahu anh yani 9 nefer bilen bir ýaşda qırlar ya Resulullah bir adam ýerer gelin diýer ondan bäri fişip diýerlik durupdyrlar. Bular 10 nefer bol qally ol 40 bytak ýetipdirler goşunyň içine. Oham kafirlaryň goşunyň içinde Halid ibn Velid beter bir jeň meýdanyň taktikine ýetikmişdi ki soňra musulman bolýa. Ol öz ýanyndan pikir edipdir, şu mahal şu arka boşdur, gaýtyr aýlanaýyn diýipdir. Näçe 100 nefer bolup dağın aňyryndan aýlana kana gelipdir görse defensi boş. Bir 10 nefer bar. Felem yelbes an qatalu Abdullah ibn Cübeyr ve ashabahu at-tis'a. Ol 10 nefere 100'nün uğruna öldürüp geçipdirler kafirler. Ol 10 neferi 100'nün uğruna alıpdırlar. Näçe 100 nefer ýerde 10 nefer ýerde o kaçıp geçişdir. Felem yelbes an qatalu Abdullah ibn Cübeyr ve ashabahu at-tis'a. Resulullah'dan tapşyrypdy da gymyllamaň şadan diýip. Emma Resulullah'ın diýenini äp beren seňle ewde müşkilatlar düşjek bolar. Görün Resulullah'ın buyrugyny äp bermek näder biderek zat. Kıyamata seli musulmanlara ders bolupdyr. Musulmanlar ders alsa da ol 10 nefere 100'nün uğruna qırıpdyrlar. Şodur şuna musulmanlaryň üstüne gelipdirler. Musulmanlaryň da goşuny perakende amadegisi ýok. Kılıçları bolsa ýerde eline bağadymda ýekijör her neferiň daşyny 20 kafir 30 kafir bar. Oham o taýda kafirler de bilipdirler. Ýygyny öwürilip gaýta 3000 nefer bolup ýöne pitirap duran sahabalaryň arasyna gelip ýöne öwünden çykany qırıp başlapdyrlar musulmanlar. Emma musulmanlar 3 grup bolupdyr. Inne tamam özlerini yitirip näme digini bilen akla, hatta Resulullah näme ýagdaýda düşünen aklada. Bir az bölük musulmanlar, sahabalar elinde de zat ýok, aldyrap titrep näme görünni öldürüp durlar kafirler. Ve keyfine qırıp durlar. Şo jeňde 70 musulman sahabany qatdyrlar. Olar näme etjegini bilmäni, jeň meýdanyny bükülli gaçyp gitipdirler Medine'ye Münewwerege gaşy. Hudu Kur'an-ı Kerim'de men gurrunu va okuýsam giýjak aljak. Gysgaçyny okuýaýyn. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Wa laqad afallahu anhum innallaha gafurun halim. Hudaý Taala Ali İmran suresi 4-nji para 155-nji aýada diýe şol gaçyp gideliň günahlarını men geçdim diýipdir. Wa laqad afallahu anhum şu qaçylan günahlarını geçtim. Hudaý Taala günahını geçýän we mehriban Hudaýdyr diýip. Bir neçe qaçyp gitdi. Bir neçesi de abary bolup özüni saklap bilse boljak, qaçdymdy günah bolar diýip, ýöne el bilen bulaşdyryp näme etjegini bilmäni elini kılıjy bada, näme etjegini men aldyrap duqa bir ses eşdiripdir musulmanlaryň arasynda. İnne Muhammeden qutila, qad qutila. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed öldürüldü diýip gıýgyrlypdyr. Bir tofar ulamalar riwayatlerde gelipdir, şonu gıýgyran iblis şeytan diýip aýdýar. Oham ol adajyk galallar da bay poy Resulullah da ölüm bolsa bolupdyr onu diýip bir tofar elinden kılıjy äp berip öňkü ýagdaýlarda galypdyr. Bir tofarlarda kılıjy bolsa yalandan gurşmana durupdyrlar. Jan galmandyr musulmanlarda. Şol 40 nefer äp berip gaýdansaň ha hemmesi. Şol Resulullah'ın diýeni bolmansaň ha hemmesi. Oham içinde sahabalaryň biri gıýgyrypdyr. Fema tantazirun. Ey Muhammed Peygamberin sahabalary, näme sizin halyňyz ýok diýipdir. Fema tasnauna ba'da hayatikum?
Hop Resulullah öldü daha deyiptir. Resulullah'dan sonra nämäňiz ýaşajak deyiptir. Mutu ala ma tabu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah din için öldü diýme, ölüliğini da bille deyiptir. Aham bulara bir akıl gelipdir. Resulullah din için öldü diýme deyiptir. O bille ölür taşıýarlar deyiptir. Yeni bir gıygırıptır. Medineli bir sahaba, Medineli sahabalar gıygırıptır. Ey Medineli Müslümanlar deyiptir. Muhammed Mustafa Resulullah ölenne olsa fe innallaha hayyun la yamut. Hudaý ölene hakkı deyiptir. Hudaý bize dini verdi. Biz dine arka olayım deyiptir. Yine bir de Müslümanlara bir ruhiye varıptır. Ama Müslümanlar qayta bir can yiyirip yeni de ceng meydanı qayta başlattırlar. Bir de ikilenci bölük Müslümanların ýagdaýy. Üçüncüsi Hazreti Ebu Bekir Siddiq, Hazreti Ömer Faruk, Hazreti Ali Murtaza, Hazreti Ebu Dujana bilen qaýgylar Resulullah'ın tapçaklar. 20 metre 30 metre fasıla var Resulullah'dan. Yönü barıp bolana. Ketibe evünne. Koşun. Yüzün nefer kafir yar geçmiyor da bolana. Göberi de aklı. Bilen de qaýgyları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gaşin barjakla pikirleri şeyler. Emma Resulullah jan näme ýagdaý demişdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 7 tane Medineli, 2 tane de Mekke'den gelen sahabaları 9 nefer Resulullah janny 10 nefer bir guşede miştikleşemoga. Ýöne jeng meýdanyň guşesi. Bir daşlak, dağa çyrmaş amal ýerde. Peýgamberimize 2 ýol galypdyr. Ya özüň jeng meýdanyna urmaly, ya 9 nefer bilen gaçyp gitmeli, özüme nejat bereýin, sahabalarda Allah tapşyrdım diýip. Haýsyne seýet amaly. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özüm çykyp gidip 9 nefer bilen çykyp gitsem bolmaz diýipdi. Sahabalarynyň hemmesini bile bilen gıýgyryp ibadallah, ey Allah'ın bendeleri helümme ileyye qaýdyň maňa gaşyn diýipdi. Sahabalaryň hemmesine can ýerip Resulullah jan bamış diýip hemmesi bile bilen Resulullah'a gaşyn ugrapdyrlar. Emma kafirler de Resulullah'a gaşyn ugrapdyrlar. Nämeden çyrym? Şun fursat sahabalary yetirmäni yüzlerce nefer olup taşını alıp şun hükmen Muhammed alar deyip %100 tamaları varmıştık da sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Müslümanlardan önce Hazreti Siddiq, Hazreti Murtaza, Hazreti Faruk'tan önce ondan kafirler Resulullah'ın taşını alıptır. Yanında neçe nefer var? 9 sahaba. 7'si Medineli, 2'si de Mekke-i Mukarremeli. Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubeydullah, ikisi de cennet bilen buğuşlanan, yanında da 7 tane Medineli sahaba. Resulullah jan men 10 nefer in jeng meýdanyň kyn ýeri şaýmışdyk da. Bütün sahabalar aýdýa, jenge Uhud diýip ýörmeler, jenge Uhud şaýdy diýip aýdýa. Hemmeti ýerli ýerden hamle edip, o da bir dar ýer bolmaly, giň meýdan däl bolmaly, bir neferden gyryp Resulullah'a gaşyn geçmeli. Daşyna laqany üýşürip alyp bolmaýan ýermiş. Aham 7 nefer ýeke gyrylyp, ýeke şehit bolup, 9 nefer de Medineliň 7'lincisi Hazreti Umara radıyallahu anh. O da ortağa gelip o da şehit bolupdyr. Femâte Umara radıyallahu anh ve hadduhu ala kadami Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Umara şehit bolupdyr. Mübarek kelledi Resulullah janın ayağının üstünde. Yani Resulullah'ın ayağı Hazreti Umara yastık hesabına bolup canını veripdir. Ey bir saadeti yerden tapıp bolaray. Ey bir günün men yerden tapıp bolaray. Resulullah'ın evinde Resulullah'ını saklayacak deyip her gaýsynyň de ennamına faqatal hatta asbatathu'l jaraha fasaqat ve mata ve khadduhu ala qadami Rasulillah. Azbes ennamına yara kan düşüpdir. Şu yara bilen ennamynyň qany akyp 70-80 ýerinden yara bolup ennam deşik bolup duran ýerine ýykylypdyr da. Bir damaq çalynyp ýa galbynyň ne özür diýerler. Ýöne ahir şu duran ýerini gymyllamany ýagdaý bolmany ýykylyp mübarek aýagy Resulullah'ın aýagynyň üstünde can beripdir bir gününe. Hudaýdan dileýäsmi o ýagdaýda can berelip? Ýadymyzda barmy işe? Bereketli ýerde, bereketli oğullarda. Allah Taala'nın rahmeti dökülýän ýerlerde men canym gitsin dip. Aslan ýadymyza düşýärmi şol adamlar hoşbaht adam gününün insanlar dip. Ýadymyza düşýärmi çyn gününme Hudaýyň rezaýatyna gaşyn gitmek dip. Ýa günün meni bir haram gülmeklerden özlemelimi? Ya çyn hoşbaht falany bilen falanylarmy? Ya hoşbaht insanlar şidrek beýik mert bolan adamlar diýip ýadymyza düşýärmi iyi bolmany? Said gününin insanlar şular diýip ýadymyza düşýärmi? Ýöne geçip barýas ki bulan gürrünlerinden.
Tomsun bir gecesini şuna koyup taňat ýança oturuvermelisin. Ulasymyň 7-nji gitti. Näçe nefer galdy? Yüzlerce kafirin arasında Resulullah can ve 2 sahaba galdy Mekke'de. Sa'd ibn Abi Waqqas ve bir de Talha ibn Ubaydullah radıyallahu anhuma. Bir de bir dağa gaşyn sırmaşmarak yer bolansaň in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ömrüne kıyım olan yer iştahi. Tüyitçenki Uhud'un yer iştahi. Hesabını çekin. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ok yay atmanı öktümüş. Eğilinmen atıp duran olmalı. Tir kaman. Resulullah can şon tir kamanını okunu köklep aydan kefini gözle. İrmi fedaka abi ve ummi. Ve lem yecma sallallahu aleyhi ve sellem ebeveyhi li ahadin gayri Sa'din. Keda fi sahihil Bukhari. Resulullah canın yanında näçe nefer var? 2 nefer. Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaydullah. Şol Sa'd ibn Abi Waqqas'ın okyaýyny beçek berip Resulullah can näme diýipdir Sa'd ibn Abi Waqqas'a? Ey Sa'd, enem atam sana feda bolsun atmasmyrak diýipdir. Resulullah diýdi. İrmi ya Sa'd fedaka abi ve ummi. Peygamberimiz ömründe bir nefer aýtmady diýe. Enem atam sana feda bolsun diýip. Fakat Hazreti Sa'd aýdypdyr. Belli bolýar tamam kyssanıp duran wagtymyşdy. İrmi fedaka abi ve ummi. Resulullah aydan gibi. Ey Sa'd ibn Abi Waqqas, enem atam sana feda bolsun atmasmyrak diýipdir. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'a yerli yerden atıp duran. Ve Hazreti Talha ibn Abi Ubaydullah da yerli yerden kılıç bilen bulap duran. İkisinden ne geçti bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem galdy. Häzir o ikisi ýöne häzir şehit bolana. 30 yer ennamlarından yara bolup deşik bolupdyr. Emma häzir janlary bar. Şo ýagdaýyň içinde kafirler inni Resulullah'ny Allah diýip dofulan ýagdaýlarymyşdy. Hazreti Siddiq, Hazreti Murtada, Hazreti Faruk da yetip geliyor hele. 20-30 sahaba olup hey göverin akla olur da yetip bilen ak. Emma ma'al asaf yetma qala hatta rama ahadul kuffari bil hijara iyyahu sallallahu aleyhi ve sellem fa usibat rubaiyatuhu. Kafirlan miri bile bilen daş alıp Resulullah canı qava bir ulukon daş bilen bellepdir. Emma ah Resulullah canın mübarek doğduklarını yarıp Resulullah canın sağ tarafı eteki dişinde yoktur. Ve kelimet şefetehu sufla eteki mübarek doğdukları yarılıp ve rama ahar feşetçehu sallallahu aleyhi ve sellem fi şefeti yine bir billab Resulullah canın mübarek manrayı da yarılıptır. Ve daraba ahar alel atiqi şerif zarbeten anife lem yetemekken min hatkit dir'ayn. Üçüncü bir kafirin miri bile bilen şemşir bilen Resulullah canın mübarek gerşine vurupdur. Emma Resulullah canın zerihi donunu, demirden donunu yarıp bilmendir. Emma Peygamberimizin gerşine qatı şemşir degip bir aydan kärrek mübarek gerşi ağırıp geçipdir. Ve dördüncü zarbe وضرب ضربة أخرى على وجنته صلى الله عليه وسلم ضربة عنيفة حتى دخلت حلقتان من حلق المغفر في الوجنة المباركة فأدمى وجهه صلى الله عليه وسلم. Ahirki kafir bolup geçen bir betbahtın miri bile bilen şemşir bilen Resulullah canın yüzüne vurup emma Resulullah'ın duluğunun üstündeki zerihi don demire girip ol demirden 2 tane halkı Resulullah canın mübarek yanağına çümüp Resulullah canın yüzünden kan akmağına durupdur. فجعل صلى الله عليه وسلم يسلط الدم عن وجهه ويقول كيف يفلح قوم شجوا وجه نبيهم وكسروا رباعيته وهو يدعوهم إلى الله عز وجل. Oham Resulullah can özünün mübarek yüzünden kanları sübürüp ey Hudaya özünün peygamberlerinin yüzünü kanına bulapdı bu kavm. Bular näzire gönenler kan. Men bular Allah'a çağırıpdym. Bular peygamberinin dişlerini dewdiler. Bular peygamberinin yüzünü kanına buladılar deyip yalvarmana durupdur. Oham bir lehze durakana dua edipdir. Mübarek yüzünün kanını sübürüp Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Hudaya şıla peygamberi yüzünün kanı bulapdı ola. Şılan günahlerini geç şılar bilmeyene diye. Ey var Hudaya. Hudaya şıların kalbine iman koy. Şılar bilmeyene diye. Bilseler etmerdiler deyip bir lehze durakana yeni mihribarlığına girip dua etmeyene durupdur. Caysız cebri köptür köne cahanın hak ışkını sarf et bolluğuça canın Uhud urşunun ol Mustafa'nın 2 dişi şehit düşen gülleri hey Hazreti Mahdum ol işan aydiye Caysız cebri köptür köne cahanın
hak aşkına sarf et bollukça canın. Uhud urşunna ol Mustafa'nın iki dişi şehit düşen güller hey. Dünyanın hey var cevri kanlar. Dünyanın zatı kanlar. Dünyanın eviyeti kanlar. Yusuf Peygamber'den nane oklamadı mı? Yakupcan 40 yıllap ağladı koymadı mı? O ürünler koy. Zayıfız cebri köptür köyüne cahanın. Bize qarrı dünyanın zatı hey var kanlar. Her yerden sana azab veriptir onlar. Emme hak aşkına sarf et bolluğuça canın. Canın bolluğundan Hudayın aşkına kaşın gir. Näme deyip? Uhud urşunna ol Mustafa'nın iki dişi şehit düşen gülleri hey maktun gülü şanay diye. Emme Uhud urşunna Resulullah canın etiki dişlerinin ikisi Huday için, Hudayın dinine dişi de ulu Resulullah'ın deyiptir. Nämiş etiyat dinimizden çüreyim. Ey Müslüman, ey eşhedü enne Muhammedur Resulullah diyen, ey Allahümme salli ala Muhammed diyen Müslüman. Hani gayratımız, hani dinimizden çüreyim. Hani Resulullah canı mehabbetimiz. Tamam kıyamet gününde tamam evliyalar, tamam zorlu ulamalar, nämenin dereceleri ulukçu olacak? Resulullah'ın diyenini ediyerlik, Resulullah'ın sünnetini bitiriyerlik ve bitirmesizlik bilen fark edecekler. Gör ola 40 nefer Resulullah'ın diyenini etmedi, näme gün düşürdüler. Resulullah'ın canını çıkmağa yağdaya kolaylattılar. Şol 40 neferin işi takdiri ilahidir. Emme bil Müslümanlara derstir. Belki ta kıyamata çeliyim, alem cehannan çeliyim ders. Gör Resulullah'ın qaimlap tafşıran zadını ebberin tingleri ne kadar vererler çekti Müslüman? İyi günümüzün içinde de şeyle de. Tamam Resulullah canın tafşırıklarını inilmeyeni, ehemmiyet vermeyeni, Resulullah'ın tafşırıkısı tutulsa, hoşluk yok mu kadilip, tamam erhileyin arasında, oğul yiğitin arasında, enatağın arasında, doğunun arnaşının arasında, belki camianın içinde, tamam bir bereketçilikler, hem de Resulullah'ın diyenine ep vermektendir da. Onun gününün insan, Hudaya diye Kur'an-ı Kerim'de. Men yuti'ir rasule faqad ata'a Allah. Her kim şu Resulullah'ın diyenini etse, elbette Allah Teala'nın diyenini etti. Men yuti'ir rasule faqad ata'a Allah. Her kim şu Muhammed Peygamber'in diyenini etse, men Hudayın diyenini etti deyiptir Huday Teala. İnhe şol 40 nefer Resulullah'ın diyeninden çıktılar, bigat horluğu düşürdüler Müslümanları, belki Resulullah canın öğüdünü. İnşallah inniki hefte beydi bir şey deyip sahabalar Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ali Murtada, Ömerül Faruk dağı yetişip bolyan yağdayları inşallah hizmetine de yetirir.